فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. Lut'un qawmının hiç cevapları bolmadı. Meğer ayttılar, Lut'i ve şoň tabi'lerini owaňyzdan çykarın. Tahqiq şolar päkligi isteýän adamlardyr. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. Pes biz Lut'a we şoň ähline nejat berdik. Meger şoň hatynyna nejat bermedik. Biz onu azapda baqi galyanlardan edip hukmetdik. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Ve biz şolara bir form yağın yağdırdık, yani daş yağdırdık. Pes ne veyle yamandır korkulanların yağını. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. Ey Muhammed sen ayt, Hudaýa hamd bolsun ve salamatlyk ve nejat bolsun Hudaýyň ihtiyar eden bendelerine. Aya Allah tebarek ve taala ýaxşyrakdyrmy? Ya da olaryň şerik tutýan zatlary ýaxşyrakdyrmy? أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بل هم قوم يعدلون. Ýa-da kim yaratdy asmanlaryny we ýerini we sizin üçin asmandan baran rahmetini kim nazil etdi? Pes biz şo suwun wasileti bilen göwertdik sebze hurram we rownakly bostanlary. Mümkin däldi size şoň baglaryny göwertmek. Aya Huda bilen başga da bir Huda barmy? Belki şolar botlaryny Hudaýa şerik etýän we beraber etýän cemaatlardyr. أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ بل أكثرهم لا يعلمون. Ya da kim yeri üstünde yaşamak için layık etipdir ve karar beripdir yerin aralarında nehirlerini oşan sabit durmak için dağlarını vücuda getiripdir. Ve iki deryan arasında kebir süyücü ve bir acidi perde vücuda getirdi. Aya Huda bilen bile başka da Huda bar mıdır? Belki olaryň köfsi nadan o zat bilmeýän cemaatlardyr. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. Ya da kimdir çäresiz mätäjin eden dogasyny kabul etýän, wagtyke ýalwaryp doga etse, we kimdir insana arız bolan teleke işini def edip aýyrýan, we kimdir sizi ýerde halife edip ýerde tasarruf etmäge kadir etýän. Aya Huda bilen başga da bir mabud barmy? Siz nihayetde az nasihat alýarsyňyz. أَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ.
ýa-da kimdir sizi çölüň we derýäň garaňkylygynda hidayet edip ýola salýan we kimdir ýerlerini özüniň rahmetiniň öwünden boşlukça edip iberýän. Aya Huda bilen başga da bir Huda barmy? Allah tebarek we taala olaryň şerik karar berýän zadyndan